Çeşmelere göre Haramda Berdi Muhammedov'un köşkünnäki koşudurnak içinnäki maşgala dava cenceli barhartiyar. Haramda bayar ayalını oğul yeregi bütün dünya görkezmäge mecbur edilenden soň haramdağın soňky alan ayaly Balkandy yomut maşgalasy özüni kemsidilen hasaplayar. Tebe ol hem yaş, hem çağalyne. Oňa gudoçuluk wagty Bayar hanım hökmünde Türkmenistana resmi vekilçilik etjekdigi barada wada berilipdi. Oğul ýereň 14 ýyllap köpçüliň öňünde ýoklugy onuň umypdan noly isleg hyýallaryna itergiberdi. Emma haramdağın kiçi aýalyna resmi taýdan öýlenmäne gaýraty ýetmedi. Soňky wagtlarda bolup geçen täzelikleriň şadiýanlygy Serdar Haramdağ ogly we oglyrekden bolan uýallarynyň hemmesine Haramdağyň oglunyň ýakyn wagtda resmi prezidentlik inaugurasiýa dawasynyň boljakdygyny we olaryň öz başyna goşudurnak içinde ýegen urugynyň döredilmegine sabırsyzlyk bilen garaşýanlyklaryny anyk görnýär. Türkmenistanyň Bayar aýaly adyna eýe bolmak üçin iki maşgalaň bassaşlygy islennik iki aýalyň ilkinji başagasy we Haramdağ haremyndaky esasy dawa sünküne urildi.